Ihdinas syratal mustagim, Ýa Allah bizi dogry ýola sal diýip dileýär. Şu biziň güne 32 rekat dogamyz. Ihdinas syratal mustagim, Mara berahi rast hidaýet ferma, dogry ýol sal. Dogry ýol haýsy? Syratallezine en'amte aleýhim, Ýa Allah şu nygmat beren adamlaryň ýoluny sal. Her rekatda biz Allah tebarek we taaladan şuny diläp durus. Ýa Allah bizi dogry ýola sal. Dogry ýol tapjak bolsaň musulman dogan iki zat lazym zerury Marhul Kuranda Safi Sezinoda şuny açyklap aýdypdyr. Iki zat gerek. Bir kitaba görä bolmaly. Bir-de bir Kitabulla bar. Kitabullaň içinde Kuran bar. Kitabullaň içinde sünnet bar. Kitabullaň içinde fukahalaryň aýdanyna görä bar. Kitabullaň içinde ijma ummata görä bolmak bar. Kuranda Allah tebarek we taala bize dört zadyň yzyna düşmeli diýipdir. Atiullah, bir, we atiur rasul, iki, we ulul emr, üç, we men ýuşakykyr rasule min ba'di ma tebeýýene lehul huda we ýettebi gaýre sebilil mu'minin ijma'i meseleler bar ummatda. Şu ummatda şu ummat bilen ummat islam. Bir zatlar ijma bolupdyr. Şu zatlardan çykmaly däden. Biz awwal başdan dogry ýol tapjak bolsaň Kitabullahyň yzyna düşmeli. Osam ikilenji näme? Rijalullah bar. Allah diýip şu Allanyň kelamyny, pygamberiň hadysyny Fukahalar ýaly adamlar şu ijmaý meselä dogry düşünen adamlar bar. Şu iki zat eger gözüň öňünde bolsa, adam hiç zada gümrah bolmaýar. Indi bolsa şu zada hem dykgat et. Wagtyky biz şu zada ihdinas syratal mustagim, ýaly biz dogry ýol sal diýip dursa, dogry ýol belli ki, Kuranyň ýoly ki. Emma Allah tebarek we taala şunda adamlara garşy bizi hidaýat etýär. Syratallezine en'amte aleyhim, şu nygmat beren adamlaryň ýoluna sal diýipdir ha bize. Şuňa öwretdiripdir-de, doga etdirýär. Şol bir şey adamlar bar, ýa-da şol adamlaryň ýoluna sal. Kuranyň ýoluna sal, pygamberiň ýoluna sal. Ýa, şu adamlaryň ýoluna bir şey adamlar bar, şolar kim? Bir pygamberler, minen nebiyin we siddikin we şuhada we salihin. Ýani her bir rekatda biz Allah tebarek we taaladan rijalullahny doga etýär. Kitabullahky arda bar. Rejalullahny doga etýär. Ýa Allah, Allah diýip, Allanyň ýolunda çyndan gezip ýören adamlar bar, bizi şolaň ýoluna sal diýip doga etýär. Indi şu taýda bir mähek gurma bolýar ýaly. Mähek gurmaly. Rejalullah kim? Allanyň kelamyny, pygamberiň kelamyny, şerigatyny kim düşünipdir? Şony mähek gurmaly, näparym? Amaly gözleme bolýar. Kitaba bir. Şeýle dälmi? Pygamberimiz-de bir, şerigatymyz-da bir, mezhebimiz-de bir, fukahalar-da bir. Arada başga gürrüň ýok. Şu arada şu amallary gözlemeli. Amal Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä bolsa, onda sen mülke şu rejalullah şu. Haýsy bir adamy rejalullah diýip tutduňmy hawa, gözle onda gözle. Ertir gün bir wagtda ýazsa, gararda ýene täsip edip şoň öňünden gitmeli dädin. Şol tazamaniki Kuran sünnete amal etýän adam bolsa şoň öýüne düşmeli. Biz bolsa musulman dogan iki zat dogry ýol tapmana bize gerek. Kitabullah gerek. Kitabullahyň içinde dört zat bar. Atiullah bar, Allanyň aýdany, Resulallanyň aýdany, fukahalaryň aýdany, ijma ummet bilen bolmaly. Rejalullah gerek, şu ýaňky dört zady dogry düşünen adamlary Şola bilen bolmaly. Haýsy bir adam ýeke Kitabullany tutupdyr, Kuran, sünnet, şerigat diýýär. Emma şu fende mutahassys adamlary tutmasa näme etýär? Şol adam şoňa ters düşündirýär Kurany. Pygamberiň hadysyny ters düşündirýär şo. Şerigaty ters düşündirýär. Her kimde fakat adamy tutsa falany bize boldy. Onuň tertibini Kuran sünnete mutabyklaryny gözlemese ýene-de dogry ýol tapyp bolmaýar musulman dogan.